Türkmenistanda öndürilen kompozit howuzlar 20 ýyl garantiýa bar. Dostlar şu howuz biziň ilkinji guran howzumyz. Eýýäm dört ýyl boldy. Hatda gyşda howa sowuk minus 16 gradus bolanda-da, içiniň suwy doly doňanda-da, beton çatlaýar, ýöne howzuň materialyna hiç zat bolanok. Howzuň gyrasynda ýörite basgançak bar. Çagalar üçin ýa-da oňaýly, rahat girip çykmak üçin. Kompozit basseýnleri göni öndürijiň özünden almak juda amatly. Howzy islendik ölçegde, islendik çuňlukda we islendik formada sargyt edip bolýar. Dostlar, eger kimde grižasy bar bolsa we grižany şeýle basseýniň kömegi bilen leçit edip bolýar. Siz muny sportiwnyý basseýn hökmünde ulanyp bilýäňiz. Arassalamak we suwunyň aladasyny etmek örän aňsat. Onda pikirleriňizi kommentariýada garaşýan. Basseýn bolsa gowumy, bolmasa? Paka.